Önce oguljaňyzam ýaş dünje bolsun. Sag boluň. Gelşiň bilen ýyly berdiň ojagymyza Bezeg berdiň mährem ejeň gujagyna. Janin, maşyn, bezegler. Çesno, превзошли все мои ожидания. Я очень довольna, я очень w восторге от проделанной работы, sebäbi zakaz düýn berildi. Neожиданно все получилось, как всегда. Haladyňyzmy? Gaty haladym, gaty begendim oformleniýa. Imенно meň isleýşim ýalak, meň diýen tswetim. Bežewyý ottенки, lwýonka oçin mnogo. W obşem, spasibo vsey vaşey komande ogromnoe ogromnoe i každomu, kto pozdravil iskrenне i poželal vsego samogo naýluçşego, vseh blag vam každomu, druzýa. Men bir gelnejeden soradym-da, näme üçin gyzlar aňry böle ak fata geýýär, toý güni ak köýnek geýýär diýemde, Sebäbi şo gün gyzlaň iň bagtly güni ana şoň üçin diýip. Ana şoňa men düşündim men oglanlaň toý güni näme üçin gara kostýum alyp geýýär. Jennet salonynda her ýyl awgustyň ortasynda täze fatalarynyň tanyşdyrylyşy bolýar. E şu gezegem men tanyşdyrýan. Arman. Bar boluň. Täzelik kän-ä. Şu salonyň ýekeje zadyna gynanýan men. Ýeri dar. Hawa. Näme üçin ýeriňizi ulaldaňzok? Ýa täze nokat barmy basym? Täze nokadymyz bar. Barmy? Hawa. Aha, nirde? Aýtakdaky owadan toý hyzmatda täze ýene ikinji nokadymyz. Nesip bolsa onam tanyşdyrarys. Täze fatalarda näme aýratynlyklar? Täze fatalarda her pasla görä täze fatalar çykýar bizde. Mysal üçin, gyş üçin has üýtgeşigräk, ýapygrak köýnekler çykýar, tomus üçin bolsa şular ýaly açyjak nežnije köýnekler çykýar. Jemi içinde 104 sany fata bar, şoň 73-üsi täze. Bu diýmek tutuş salonyň içi täze fatadan doly diýmek. Siz meşhur adamlardan ýa-da şolaryň ýakynlaryndan lybasyňyzy saýlanlar barmy? Hawa. Kim? Mysal üçin, Ekrekiýewiň gelni. Şeýlemi? Sözümiz öňküsi ýaly ýerinde durdy-da. Meň adymdan gelene şu zadyň bahasyny eşidýäňiz, ana ondan soň men ýagşyň adyndan geldim diýseňiz, 51 prosent arzanlaşyk bardyr. Eý, jennet salony içine Öýdäki bir öý, öý täzeden öýlenen ýaly. Häzir ol Başla, başla. Hey, içinde fata ýa ýer ýok. Täzelik gaty kän. Gyz üçin fata. Şol fatanam edil Aýazabadan sowgat berlen ýaly. Gaty amatly bahadan. Beh, çyndanammy diýilen ýaly. Rabotaýyn. Seni Arsinam gollaýar, seni Ahmet Damdamam. Adama bir sakla da, bir sakla. Ine ýassygym, ine-de pijamam, ana-da siýanam, ine-de ýorgan düşegim. Polnostýu iki hepdäň eşiklerini ýanyma aldym. Biz Mara barýas. On dört, on bäş, on alty gündiz agşam Maryda toýda, arasynda Aşgabada-da gelip gitmeli. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 ýene-de Maryda çagalary oba ugratdym. Ine, pol goşun bilen Mara barýan. Hemme reklamalamam köpüsi Maryda bolarmyka diýýän. Rabotaýym, habarlaşyberiň. Baba jaň etme öçüp berýär. Biz bu gün Maryda Sakarçägede Agzybir obasynda täze metjit açylýar. Kabul bolsun, Şa Melek pawilon bilen hyzmata geldik. Şun gelin köýnek geýdi ertir bolanok düşünýäňmi şuny şuny edip aýraly. Daway reski taýyn boluň. Hany çagalar yza süýşüň. Galan hemme myhmanlara gatnaşyp bilýär. 1000 manadam toý baýragy bar. Konkursyň soragy şeýle. Toý eýesi agalar, sizem ýokarda oturan ýeriňizde gygyryp bilýänsiňiz jogabyna. Toýuň eýesi Şamyrat agamyz dünýä inende gulagyna gelip molla Seniň adyň Şamyrat, seniň adyň Şamyrat, seniň adyň Şamyrat diýip üç gezek azan aýdýar. Sorag şeýle adamlar, şol azan çeken mollaň doglan gününi kim bilse müň manat bar. Bar jogap. Allajan biri biläýse bagtym ýatýa. Salowmaleýkim. Azan aýdan Sap Mergenow Sapar 1917-nji ýylda doglan Şamyradyň azanyny aýtdy. Siz men onuň soragy ýöne şeýle beräýdim, men iň soňky myhmandym-da, nememi? Toý eýesiniň sen näme bolýaňyz? Toý eýesiniň nämesi bolýaň? Näme diýýäň? Toý eýesiniň nämesi? Sen Şamyrat agaň ejesi bolýaňmy? Hawa ejesi, onam men bilemok. Boldy boldy bular gurnadylar adamlar. Boldy bular gurnadylar bular puly özlerinden gidermesek ol eden oýunlary be. 1917-nji ýyl. Dogry, ady familiýasynam aýtdy dogry. Indi siz diňe doglan günlük çislosyny aýtmaly. Doglan güni Sen neme awgustyň onuna dogruly gaýnata. Gaýnata. Wah. Gurnapdyr-a bular me. Dört, bäş, alty, ýedi, sekiz, dokuz, on. Adamlar çapak çalyň. Nesip etsin, me. Ine. Ha? Çynyk bilen berýäňmi? Äý, ýene-de özüňe barýadan, hä, bar goý. Nesip etsin. Häzir ine, Şamyrat aga. Pul ýene çykyp gaýdan ýerine barýar, arkaýyn bol. Näme? Nuhata. Nuhata! Ine, çapak çalalyň. Jogap dogry. Şeýlelikde 300 manat Arsi, 300 manat toý baýragyny meň jübimden almaly. Arsiň maňa öň 2000 manat bergisi bar. Indi 1700 manat galdy. Nesip etsin. Düşünişeris. Dabaramyzy dowam edýäs şeýlelikde. Näle ondan gar gaba. Dynç alşda hezil edip dynç alyp çykyp ýatyrmy? Hawa dynç alýan. Howplara seredem bolýar. Ýüregiň gysanokmy? Aý ýok be, näçe gyssyn. Ýüregim gysanok. Ýüregiň giňläý, giň ýürek. Sen nähili? Aý, menem ýatyp ýatyryn. Hawa. Aý, ýüregim gysanok. Näme üçin? Aý, siňekden ýüregiňi gysdyranok aý tüweleme. Gyzza-gyz, gyzza-gyz gulagyň agzynda gyzyllaşyp ýüregiňi gysdyrana barar. Bäh. Eý, dogrudanam garka. Hä. Siňek dermany ýokmy sen? Siňek derman? Hawa. Siňek dermany näme üçin? Gerek-dä şolar. Siňekleremi? Hawa, sen näme ulanýaň? Aý, biziň-ä siňeklerimiz kesellänogam. Hä? Şu gün sizi iň arzan antipas bilen tanyş etjek. Bu Ak Gaýaň öz önümi bolan Kent. Bu antipas bahasy 220 manat, 3 litrliginiň bahasy 70 manat. Kompotdan hem arzan. 1 litrliginiň bahasy bolsa bary-ýogy 28 manat. Antipas näme diýip sorag dörän bolmagy mümkin. Bu demiriň poslamazlygy üçin ilki çalynýan zat. A üstünden çalynýany ýokmy diýen bolsaňyz, olam bar. Muň reňk berşi demiriň ýüzüne, ynanyň, Chat GPT-de ýa Photoshop-da-da şon ýaly owadan reňk berip bolanok. Ak gaýaň bu önümi hili boýunça klas, ady Kent Antipas. Habarlaşyň, Ak gaýa, bu siziň bähbidiňize. Indi men her rolikde iň arzan zatlaryny size ýetirer duraryn. Rabotaýyn.